Assalamu alaikum. İnternet platformalarının bizim yaşlamada ediyen täsiri aslında yani. Men videolarımda gatýaran adamlar we erkek adamlaryň gelejegi gyýdyňam geçmişiniň möhümligi barada şuň gaýtsak zatlam. Birinji belli keçetim gelýär, men videomy gatýaran adamlar wa ýagny köpsi gollu 25 000 26 000 like aldy. Maňa gollap ýazanlaryň kommentarlary 1000 like aldy. Ýöne hate ýazanlar wa menem olan käbirlerini tanayan profillerine geçip gördüm. Nähil obraz ýynaryp barýandan bilýänni. Как это звучит? Men isteşim ýaly ýaşajak. Sen oglanlara nähil gysaylaryň öwretmese islen atmam isteşim ýaly durmuşum dowam etjek diýen ýaly düşünýän meni. Inni diýjek bolýandadım. Ede gaýtalayan men geçenki temamda hiç absolutno content goýmakam hiç kimin gögünne degesim gelenok. Gidýän ýeke jöde maşyn otlaýan baýyrlyga gidýän günni çünki daşlyga teredýänne her bir diýjek sözüm kimin gögünne degip biler diýänne oý pikire gidýänne gowy filtrden geçirýän. Inni diýjek bolýandym egerde oglun bir gyzy alap men sen öýlenir diýip öz maksadyna ýetýän bolsa o gyzyň raspalaşaňyny dabywatsy edýän bolsa olar adam şu niýeti şoňa gara bolsa olar ýaly oglanyň özüm gelejegi we çağalar bolmaly öz gelini olar olar ýaly adam durmuşdy hiç asan gowluk görünok. Mala taba men gatnaşan adamlaryň arasynda şoňa niýetli adam bolsa men ýüregimle ýa men biläýdigim gün aram kesýän. Lişde men filosofiýam şoňa ýaly. Egerde arasy gyýylara gara niýet bilen teredýän oglanlar men pikirimçe daha şolar ýardam bilen gatnaşmalam däl. Olar ýardam daha seňem arkaňdan elbet hereketler edip biler. Indi ýanky diýenim, ýene bir gaýtalaýan, ýa düşünmediler, ýa da düşünmedik soraýarlar. Barmajagyny bilýär bir oglany, barmajagyny ol oglanyň almajagyny bilýär. We onu da men şoň bilen wagt geçirsem bolýar-da diýeniz. Şu da kamera bakyp tura. Hiç haçan wepali gelin bolmaýar. Hiç haçan. Indi ýanky tapawdyny gördüňizmi? Egerde ýangyşyp ýanky ýalyk bir oglany özüne aldydan bolsa, olar ýaly normal aýal bolup ýanky ýangysyny düşünmek şansy bar. Egerde käýeste kimde hemmekden sorasaň men bilemokdum diýer ýöne niýetini öwrenmeli, onu menlik sebäp aýdyp geçer, nädip adamyň ýalanyny anyklamaly. We gatýaran psihologlar bar. Men psihologlar bir aýdysym gelýär. Türkmeniň baý milliligi bar, näçe müň ýyllyk taryhy bar. Türkmen soňky Hudaýa şükür soňky döwür iň gowy döwürde ýaşaýar. Ýöne öňkü taryhy alsak, tehnologiýalar ösmedik, şertler adamlar bir maşgala garaýyň içinde ýaşaýar, kanser ýok, peç ýok, gözeňe getirin. Ýöne onu da biziň menen şu psihologiýany halamokdy, mende milliligimizi öňetirjek bolýan. Biziň baý milliligimiz şolar ýaly şertlerde de agzy bir maşgalany dowam etmek üçin näçe müň ýyllyň dowamyny sformirawatsa eden zat. Düşünýärmi? Egerde soňky döwür psihologiýa çykyran bolsa, ýanky TikTokda men ýumşak dilli aýdyn, oňşuksyzlyk sema köpelli, oňşuksyzlygym köpelli, ýaşlaryň arasynda maşgala boranlaryny. Bizim sizin psihologiýaňyzy işlänok. Ýene taryha gaýtmaly, milliligi öwrenmeli, çağalary, ýaşlary şoň üçin çekmeli. Milli baýlygymyz, ula hormat goýmak. Şunlukda gatýaranyň temasyny men ýapýan, indiki temaga çykýan. Erkek adamyň gelejegi we gyýdyň geçmişi. Endi men suwut etjek, näme üçin gyýdyň geçmişi möhümdigini. Häzir men bir zat etjek, onu söýlepdiňden gon kommentariýa hate ýazmak üçin girmän, soňra çendiňden pikirimi dogry ýetireýin. Erkek adam egerde bir baý maşgalada doglaýmasa, absolutno nol gymmatlyk doglaýar. Erkek adamyň gymmatlygy ýok doglanmakdy. Ol gelejekde hünär gurmaly, ökdelemeli, pul gazanmaly, meşhur adam bolmaly, tam öz wasstrebowny adam bolmaly. Erkek adam şoň üçin nol gymmatlykly doglaýar. Aýal maşgala eýän doglanyny gymmatly doglaýar. We wagtyň geçmegi bilen şo gymmatlygyny saklajak bolmaly. Endi men suwut etjek. Mysal üçin bir marketde sen sowda etip bolsam diýeli. Süpürüji bolup, ýete bir 18 ýaşlygy diýeli. O godanyz süpürüji bolup işleýär. Ýani kafer eden adamlar gör bu nähil ajaýyp şunýal obodanly bilenim şeýle hünäri, mysal üçin süpürüji bolup işlemäni özüne neme görenok. Görýärmi? Erkek adam egerde oputy we jogapkärçiligi ady işleýän bolsa näme pikir edýär? Hiç şoňa tarap etmeýär. Gaş oglanlaryň gatnaşyp gelmeýär şoň ýaly bilen. Ýöne goýaňyza getirip gyýdyň durmuşyndaky atmosfera akrujaýyny oglanyň näýli. Şoň üçin gyýdyň geçmişi ören möhüm. Sebäbi gyýyn maşgala, aýal maşgala uje gymmatly dogulýar. Bu wagtyň geçmegini onu ýitiren soň
ol uje özünün nadежный kaptanını Sputnik olmak kuyunu yitiriyor. Absolutno yitiriyor. Nikçema internet platform olan bizim yaşlamada ediyen ziyani. Yağmur eline telefon alan, kayıt olan neyme görüyor, Instagram'a girip neyme görüyor. Raja men şu an Instagram'a giriyor na, tam bir super buy, super lüks maşin sürüyor, bir super ovodon. Ondan yankı alak yaşlar görüyor da Instagram'a girip köpeğinle alaşar, öz psihikana ziyan yetirmedik mümkün değil. Любой adam girenle görüyor, biri senin dayo kaçok, biri senin pullu, biri senin eşinin markası o. Gıyıllarım şolar yarlar, düşünce bilen giyiyorlar, yankı oğlanlar görüyorlar. Mesela için yani maşgala olup toyeden yaşlar misal getirirler. Bir gıyız bardı ortaça bir oğlanı, bizim köpüğümüz ortaça. Mesela için ben ortaça maşin sürüyen, ortaça kazancım var. Gıyınansak da ya beğensek de şey diyeyim. 90% oğlan обычный ortaça oğlanlar. Ortaça maşin var, ortaça kazancı var. Plus minus normalince giyiniyorlar. Qalan 10% ultra buy. Inni yankıyalar ultra durmuşunu görkezyenleri görüyorlar. Onun yankı durmuşu çıktı. Bu merede mümkünçülükleri o internet pakaj da diyor. Yan durmuş yoluna başladı da gelecek ömründe. Yankı ferediye belli bir atnaşanya öz aralarında görüyorlar. Yani internete giriyor. Tarihi bir belli olan käbir personajlar var, şey divaydalı. Olan durmuşu, mesela için yolunu plus minus hemmek eşit divaydalı. Yankıyalar ferediye vay bu kıyız şunyalak durmuş alıp bartada buna son çıkan telefonu kuruyyorlar. Bunu magazinden açışına çağırıyorlar. Bunu her hilek bayraklar koşuyorlar. Konkurstan yeniçesi bu. Toyist yaşlık anında gidiyor. Droberman bu fiilen ya. Amen orada şunyal göpalı kovayal olup durkan bulmana nahar beşirdim naharın duzunu köpedipsin diye düşünüyorsun mu? İkellesinde yankı palomka gidiyor. Toyist men ne için buna nahar beşirdim bana şu duzulluyor. Adı bunya durmuş alıp var ya. Bulun bunyalak bonuslar alıp otuyor durmuştan niye? Yankı mesele prosto ölçep bolmajak derecede yaş maşgalalan arasına ziyan yetiriyor. Katı ulu ziyan yetiriyor. Şu imенно şu meseleler men gıylar bir qo'lay hak aytsak. Her bir güçlü oğlanın izinde bir qıyız durya diyorlar. Ortada da var. Şoğurun за каждым успешным мужчиной стоит женщина diyorlar. Men şoğurun aralaşan женщина, которая qov ayal bollu erne ya da svoё время on taşlak gitti de erkek adamın başka ötmekten başka yol olmadı. İki variantta da hökman erkeğin ötmeğini ayal durya diyorlar. Men şoğurun hökman ne yöne köplü şeyler aralaşan. Indi erkek adamın mesela için size telefonla çıkar getirdi. 5. sınıf çıkol men size bir life hak aytacağım. Wow diyor mesela düşün bir gelin Gül Cemal ile usluğunu hobadından adam maksadı diyeli. Neden taptın sen? Bu prosto çıkol amunyal satın almak gerek. Спасибо diyen yani erkek adam bile ne morkeçe положительное закрепление. Гормональный всплеск келесин. Oppa men çıkol alamda şunya reaksiya verdi. Ayırdı men telefon alıp bersem ne olur diye borlu gitti yani zayajını emotsiyonlu. Indi kim sana maksat telefon almak. Şunya sen erkek adam prosto yol ömü içi smaçevir bunu mesela şu alıp geldi qovucu Samsung S23 yani şu Samsung S25 тоже приличный telefon yani qıydam gördü internet platformasında bir qıyda tam S25 veripdirler ya da Samsung iPhone veripdirler yani qam diýdim sen yolla şunu getirenin S23 mi bu at S25 ulan börlere diýdim yakın kellesin näme diýär negativni zakrepleniya to есть men şunça wagt işledim men zähmedim şu kazancım şunça zähmet bilen berkidildi. Oğlum en sonunda ben negatif duygalım. Bolu kellesinde psikolojik zakrepleniye gidiyor. İnni şu adamı etmeliler. O şey aralarına soğukluk giriyor. Qıyılara yankı life hack oğlanlara da geldiğiniz için nahar etti mi? Bir təyde nahar. Öğren etçek olu. Tağam fücü olmasa da var. Bunun tağamının orayda diyen. Bolu yankı var. İndi yine təyde nahar öğrenecek oluyor. İne doğru atnaşayına qıyıdığın oğlanın arasında. Şol adam sana qoğuzat etmek için bolu şu zakrepleniye gitmeli. Şon ýaly aslan geleceği diňe öňe we ýagty bolýar. Indi ýene maňa kommentarda bir 4-5 sana oglan heýet ýazypdyr. Sen näme qyýdyn, geçmişi bolany näme ony akylly taraýan diýip bolan. Men bir taly masal getirjek. Qyýlan geçmişi barada biz maşina almana gidýäs. Şonu gowy öwrenýäsin, kodunýas, görýäs, gowy hemme tarapyndan aýlanyp görýäs. Men ýanky korobkasynda palomka görýän. Şo palomkany maşin satyn alan soň
Gece tamam 15-20 min manatlyk çykda etjek palonka. Menem şey diýen. Muň öňkeýesi mysal üçin maksat diýerler. Maksat atdylar men ýigren ora men prosta kelläm birinji gelen atdy diýenler. Dapustim men özüm tapdym şo palomkany ýa-da öz aýtdym rat üçin karap gözünde şunýalyk palomka bar gelecekde dög menem şey diýen. Ha, maksada tamam maşyn sürüp bilen o. Vot min sürüş tehnikam bilen şeýle bir şo maşyn gider öz-özünden karap gözünden zat bejerlik gider diýsem. Maňa samsykdyr edersiň gerek. Yok, bu maşyny satnaran ýa giç palomkasy dögüler. Bu men şo çykdy jasaklar. Şunýagylmy? Näme üçin siz bir gyýdyň enatasynyň beren ýalňyş terbiýesi we şoň hasabyna alan psihikiski travmalaryny jogabyny siz çekmeli. Men maksadym biziň baý milliligimiz, maşgala opşustwa, maşgalaýny mysal üçin bir opşustwaň zdorowy ýeçeýkesi bolmagy, ýaşlar, oglanlar bir-birine prigodny adamlary saýlaşmagy we şey dip agzy bir bolmagy men niýetim şol. Men diýjek zatlam şunu görýän ýaşlara peýdaly bolar internet platformalaryna azrak girin, sowukkany seredin, o taýda köp zat ýalan, köp goýulýan owadan durmuş. Men dogry maýdy blogger bolup görnä, blogger bolsaň sana köp maglumat gelýär, köp ýerlerde aýlanýan görýän, absolutno ýalan. Adamyň internetde durmuşyny görýän, o bu 200-lüğüne diýen, absolutno ýalan. Men tek bu üçünji kontentim kän gyzykly temalara dak geçjek. Nädip oglan gyýyz öz primärlik onu köp kişi yaptırdılar ýene bir temada men şo şey diýjek, näde faýlama diýjek bolmam, ulugurlaýan sen o maňly diýip ýazdylar. Elbetde maňly. Elbetde maňly. On gurruňy ýok. Ýöne men pikirimçe siziň hiç ýene öýde oturan närseniň ýazsak gelip men maňlaýym da bolsa aýnadan adyr epesi pul düşürdi men baýak giderim diýip. Onu näme üçin näre öwrenýän? Onu näme üçin işleýän? Şuňagmy? On özüňden maňlay diýmek, özüňden jogapkärçilik duýgusyny aýyrmak. Toýst, şey ansat bolýar. Psikologik bir özünden goraýar. Ay maňlay laýlat diýer. Öwrenmeli, taýin bolmaly. Şuňagmy? Öwrenmeli, taýin bolmaly. Men berýän maglumatymy size müşahit bermez. Bir-ekbire hormat goýaly we esasat baý taryhymyz, milliligimiz şo zatlara hormat goýmaly. O psihologiýa belli bir kruk adamlaryň öljüglerini wagtlinçe effekt berip öljüglerini baýlaşdyrmak üçin tapylan zat. Esasy gymmatlyk, esasy işleýän jeýstwini gymmatlyk milliligimiz we daşarky güýçler bar. Daşyndan gelýän kinolardaky, multfilmlerdaky propaganda şekilleri bar. Biziň baý milliligimize ters gelýän. Olar on näme üçin edýär, näme bähwitler bar, o wideolarda men aýdyp geçen gyzykly bolar. Şolar ýaly. Eger de haran bolsaň like basyň.